Ağam selamay. Dur. Yalnız sen Recep derken. Ağam gayret et alıp gideydi. Yo men gitmeli dost. Bol ağam bak ağzını aç gayret et. Ağam aç da. Açtım açtım. Hey. Başıma dert satın almayı diyenler. Doğru nere dost? Ağam sürüversen aytin nire bolsan şu çayıkla bak şeyde şunda bil turduama ağam. Baba men telefonum satılı durdu. Göçüreydi ağam erkek bol. Evet aydın mı dinleyin ne? Böyle dinle. Dostlar işte Gökmen oldum mutlu ya. Yılı günler yatlamalar yatlan ya. Ağam can şulaydı mı dinleyip gördün mü sen? Kliyona kapat gelip gördüm. Trend traydım şulaydım ağam can. Ne? Ana ya ağam. Kim aydı ya dostmuş adi adım. Dostum aydı ya maksaydı ya ağam can. Şulaydım ödüm dizdim ödüm ana nayda. Tanayam sen onu. Dostum o yumuş oğlanlar ne ettin ayağım? Nene? Sözünüm rap dedi diyorlar olayım. Repedin iki fitrini düzenler ağam. Ödüm dizdim söz ödümün kitad ödümün kıdır ağam. Ana ne okmuya? Cana değil mi? Yok. Duruşumdan talan da kene hena. Ya. Ey Şumat, gidiyor oğlum uğruna daktı daro, gelmeyen geçti o. Ana geliyen, şolamaydı ya. Ondan mun sanak gerek gitmeli ho, durugum soral, ne düşünüyor mu? Barmin, oğlum Maxim neyli? Kim ay be? Ay bunun hatına Murat diye olayım. Sana yok mu? Ay ya, bolya men, hemen hovluk. Maşur Murat can iyiydi ne be? Olmayı da söyledim. Oha. Alo. Ey, nämede kalga yani? Sen öldün nerede? Kim bilir? Ne? Bol ya, ey dost bulur. Ah geçmeli olduk bolayım dost. Niye düşmeli düşürsek bolmayan? Bol ya şu kemim de şuna düşürdü. Şeyle mi? Bardım on nedir bardım? Dostlar işte Gökmen oldum mutlu ya. Dine kıyılar beyle değerler. Sesip olsa inni kaytoy ederiz. Tikvillenler edwotan Abdullam'da ederiz. Çağlamız olur. Birincimiz oğul olur. Nasip bolsun. Sen açan işin var mı täzelen okmy? Men maşynyň zadyňam ýok, men açan kırjy düşsene kırjy da. Nasip olsa. Doğru. Mene var doğru maýdyny ýadydım o açan orsun pul ýok, bir gowy işe de geçen ok. Bilemokda maşyna açan alarsyň. Nasip olsa alarsın. Benim niýet ýatjak bolanmak. Doğru. Toydan soň nasip olsa işimizem täzeler. Benim illere on mes bro, dağılınasın bile cahim. Bu da mı yok adım o? Bir mutludan ile işten alayım. Salam. O mu? Taşında mı? Var ya nerede? Bir mutcan açar. İsteyen mi? Ben soruş, öyle gitmeli oldum. Ecem yaran yok diye. Sana da oturuyor mu? Ben gelen. Böyle ne olacak? Salam. Salam. O mu? Aha. Şeker aylayın mı? Nerede var mı? Dine kıyılar beyle değerler 2. Bolla sağ ol. Öyle getirenler. Öydəkilərin moranla qonşular görəməsin. Getçiler qıyvat etdi ondan. Sağ ol. Böyle sağ ol selam. Öýüňe var. Jaňa özüňiz akyllyja bol. Böyle Ertir akıllıca olsam yeter kafaya gider. böyle sağ ol. Sağ ol. Vallahi çıktı geldim mi? Bolyana çıktım ben. Çıkıp var ya.
Salam. Salam. Olmay. Olsun. Ne için yan almadın? Kakam da yanında yani. Kakam düşürüp gittiler. Lan yani guruluşup bilemem ben biliyorum ha. Böyle akılcı olan da. Oo. Sana savat vermek için yedim. Savat alamıyorsan. Aha. Biraz Rafael'den aldım. Vah, spasiba. Spasiba can. Surada düşeyel için Instagram'a ilim koyaydı. Aha. Spasiba. Istoriya koyacağım. Dostumla içi yanar. Öyle. Böyle sen akılcı ol. Ertire kızılığın sağdan bana açıp. Aha. Kafeye geçip böyle. Bolu sağ ol. Anne men cangadan bağımı. Vay. Elim açıktır. Baka. Dünyanın en günorta paytaxtı. Hayt şehir. Ortada şeker ol ya da gün orta olsa. Günorta o da ortada qawla no. Günorta o da günorta ol ya. Şu günün ortasında. Ana adat orat bilen mekan çarolif bunun dik düşen yerine günorta diýerler. Gün orta şoğlan akmaya. Yer şar godan da gelýärmi? Yer togula goy. Demir gadyk. Günorta, gün matar, gün nowar. Ha gün nowar ol ya orta. Günorta gün nowar bolýarmy? Ya orta. Mekan çarolif. Tu ola merbetler geografiyada näde langat. Kama gazak diýen tapar. Anjaňat görayna. Sanat köre. Daşına iştirler ýalyda bolar. Kime jaňa diýär? Farahat. Purjay. Şundan misal üçin başga näme aýdmaýdy bilýär? Farahat Pürzaev. Gudo goýu daýdym oýam opdurmy? Farahat assalamu alaykum. Bir soru bar şonu mene bilmedim bilýän bolsam kömekleşäýdi. İştilen bar iştirsimi? Şu iPhone 13 diýip alýarmy şunu? Bar iştirsem şunu? Farahat Pürzaev. En günorta paytaxt şäheri. Eýäm, sen wagtyň boldy Farahat Pürzaev. Wagtym barmanda hatta. Näme? Wagt bar tomaşaçylar saňa araş otur şu terede oturda Farahat Pürzaev. Näme bilen okşanýar? Günorta olsa demir gadaga gün batar bolar da ogan. Demir gadaga gün batar bolýar, ha. Aha. Demir gadaga gün batar bolýar. Haydi döwletler ýere jama. Men aýdaýyn menen. Ayda. Aşgabat bolýardymy? Aýo, şawatlar. Tapady goýdum. Näme? Menen şonu saýlýar. Sen şonu saýlaýarmy? Farahat Pürzaev, sen näme diýen bolsa? Ay bilmedim ne doýmaydy. Sen bilmedin Farahat. Ne Farahat Pürzaev şeýlelik bilen jogap berip bilmedi. Bor Farahat. Okumaňa geçdi. Aşgabat paýtagtymda Aşgabatdan. Aýny bilemokdan Türkmenistany tutuş günorta göçürdük. Şonu Aşgabat günorta paýta şäher bolmagy mümkin. Ýöne Türkmenistanyň günortada känne karta godan gelmeýärmi? Gün ortada kän ýöne haýsy bir naýtşy. İnternet ulgamynda. Böyle belli jogam bar 2 3 Aşgabat. Aşgabat. Şeýlelik bilen hem mekan çarolyp. Siz bilmek başarmadyňyz. Men begen aýşymy. Mihmanlar bilmede begen ýanna. Wellington şäheri. Wellington. Nerede yerleşýär? Täze Zelandiýa. Худшая реклама в истории человечества. В общем, я хочу предупредить, что видео, которое вы сейчас посмотрите, не самое приятное. Поэтому, если вы кушаете или только собираетесь кушать, то посмотрите мой выпуск чуть-чуть попозже. Я предупредил. Парень ест так, будто его всю жизнь кормили через зонт. А потом рассказали, что ртом можно не только слюни пускать. Мне вот просто интересно, чем думают маркетологи, когда решаются на такую рекламу?
Вот примерно вот так это будет выглядеть. И как это нам поможет привлечь клиентов? Об этом я пока не думал. Мне кажется, даже голодные африканские дети, посмотрев это видео, будут рады, что они голодные африканские дети. Давайте дадим отдохнуть нашим глазам после увиденного и послушаем кое-что приятное. Thank you for all you've done and forgive all your mistakes. Сейчас, наверное, все мужики, у которых жены поют в душе, вспомнили тот самый ужасный момент. And forgive all your mistakes. А сейчас я вам покажу, как вы должны реагировать на мои шутки. Ассаламу алейкум, хорматлы муштарар. Попугай батырмайчак. Ай, бля. А если вы никак не реагируете, значит вы гелий. Да, я понимаю, что это очень сложная шутка, но все равно. Ай, бля. Всего вам доброго и почаще улыбайтесь. Никогда и ни с кем не играйте на желание. В ТикТоке вообще стало модным играть на желание. И ладно, если бы желания были безобидными. Но вот парня из следующего видео заставили немножко побыть барашком. Да, мэ! Гуин! Гуин! Мэ! Гуин! Мэ! Бармут, давай, гуин! Мэ! Kim koyuna bula? Koyun. Кстати, неплохо он в роль вживается. Селедку в масле это вы хорошо сыграли. Давайте что-нибудь посложнее. Покажите тиктокера. И это было не самое плохое желание. Boleh gor sih tak ngatam lah gor boleh main istat dia mah. Gor ni langsung ni ya kuar ya. Gor orang jorap terdim, orang mata terdim, orang jorap ter. Носок. Уважаемые креаторы, они же создатели контента, они же люди, которые любят издеваться над нашими ушами. Неужели вы не смотрите и не слушаете свои видео перед публикацией? Где вы прочитали, что так делать правильно и хорошо? Или вот, например, еще один такой же. Уважаемые продавцы, мы не умеем читать по губам. Никто не умеет читать по губам. Ты точно не поймешь, что я здесь говорю, но я здесь не матерюсь. Ну и под конец хочу показать вам одного очень талантливого человека. И вы развивайте у себя талант. Брайден, toyunuz olya olayım. Kıyventağın ön kısaygısının uçsuz gelya diyen mi? Bilen neymiş gün kız baraydı evlenmedi.
Biz bir kararda da değil, biz arkasında da değil. Biz Moyko'da. Biz Moyko'da.